Hemme salam, yurtda galmak, yurtda galyn diýen sözleri eşiden bilýän bardyr araňyzda. Yurtda galmak, hiçasyz galmak, garyp düşmek, horomsuz bolmak, geke osarsız galmak diýmek. Yurtda galan da ejiz biçare hiç kimsiz diýmek. Mysal üçin, nenen şu yurtda galan yumruk ýaly bolan elin göterilýär diýip yzyna gaýtdy. Hydyr Derýaýyň kitabyndan bir mysal. Hemmeň bilýär yurt diýmek döwlet, bir iliň ýaşaýan ýeri, dogrudan. Ýöne nädip yurtda galmak şu manyny aňladýar. Hiç ýagny garyp düşmek, hiç sasyz galmak nädip bu manyny aňladýar. Ýa-da yurtda galan nädip biçare ýalňyz ýeke manyny aňladýar. Bilýänem bar diýen bilmedikler üçin düşündireýin. Dowam edelim. Sir Gerald Clause'un sözüni görläliň. O taýda yurt an abandoned camping site. Ýagny taşynyp gidilen düşelüge ýeri. Düşelüge diýmek düşünmedikler üçin aýdyn. Lager diýmek Kaşgarlynyň diwanyndan birinji sözlük, bizim türki dilinden birinji sözlüginden mysal beripdir. Öňkü many şu. Ýani ilat bir gara öýde ýaşaýar, göçüp gidýär, şu göçüp gidilen, taşynyp gidilen ýere yurt diýilýär. Bizde de bu manysy bar. Şu manyny aňladýan ikinji manysy ilatyň göçen ýa-da oturmaly ýeri diýmek. Sözlükden görüň, garap görüň, şu many bar. Dowam edelim. Ine görüşüňiz ýaly bizim gara öý. Öň hemmämiz şuňal gara öýde ýaşaýdyk. Çarwa millet bolanymyz üçin türki milletleriň köpüsi çarwady. Göçüp golup ýaşanlygymyz sebäpli, mysal üçin hawa sowap başlaýar, kış gelýär, başga ýere göçmeli. Şonda göçmäne ýagdaý bolmadyk adam ýa-da şu göçmek üçin gerekli zatlar bolmadyk adam şo taýda galyp gidýär. Şoňa da yurt diýilýär. Ine görüşüňiz ýaly şu gara öýüň ýyzy. Göçüp gidenden soň şuňa ýyzy galýar, şoňa yurt diýilýär. Yurtda galanam, ýagdaý bolmadyk adam, göçmän ýagdaý bolmaýar, şu taýda galyp gidýär, yurtda galan bolýar. Hiç kimsiz, ýalňyz, howsarsyz diýmek, garyp, yurtda galmak diýen söz şu taýda şundan gelýär. Bu söz gadym Orhun Daş ýazgylarynda da bar, häzirki türki dillerde men bilişimçe Kazakçada bar. Mysal üçin ine aýtşym ýaly Kazakçada bar eken, olarda jurt bolýar. Birinji manysy elbetde bizimki döwlet diýmek, ikinji manysy mesle stoyanki awuly, ýagny owadaky düşeleleriň, duralgalaryň ýeri. Düşelüge, lager ýalda. Jurtda kalu, yurtda galmak. Aslında mesle stary stoyanki, ýagny köni düşeleleriň ýerinde galmak. A bidnikah ne menşik stres tele perkaçok. Ýagny ýagdaý bolmadyk, göçmän ýagdaý bolmadyk garyplar hakynda. Ine bu da 732-nji ýylda ýazylan Orhun Daş ýazgylaryndan bir mysal. Bilge Kagan, ýagny Bilge Han öz inisi Kültigin Han hakynda ýazyp giden zatyndan bir kişilik bir bölük. Ögüm katun ulayu öglerim, ekelerim, keliňenim, kunçuýlarym bunça ýeme terege küň boltaç erti. Ölügi ýurtda ýolda kaltaç ertiniz. Kültigin ýok erser kop ölteç ertiniz. Inim kültigin kergek bolty, özüm sakıntym. Körür közüm körmeztek, bilir biligim bilmeztek bolty. Özüm sakıntym. Öt teňiri aýtar, aýsar, kişi oglu kop ölgeli töremiş, ança sakıntım. Bilge Kagan. Yani şu taýda ýokarda görüşüňiz ýaly ölügi yurtda ýolda kaltaç ertiniz diye, yani ölüsü yurtda ýolda galyp giderdi manyda. Türkmençesini görkezeýin size. Ine bu türkmençesi Kültigin, Tigin diýmek şahzada diýmek prins. Bilge Han öz inisi ölende, Kültigin ölende ýazyp gidýär. Han ejem ve ejelerim ekelerim. Eke diýmek ulagy zoruň aýdyly ýa-da ulagy ýalyra men şiwemde de her sarada şoň ýaly gadymda da şoň ýaly gelinlerim şahzadalarym. Bularyň dirisi qyrnak bolardy, ölüsi ýurtda ýolda galardy. Kültigin bolmasa da baryňyz ölerdiňiz. Inim kültigin aradan çykdy. Özüm oýlandym. Görýän gözüm görmezdek, bilýän aňym bilmezdek boldy. Özüm oýlandym. Pelek aýtsa, ýagny buyursa hemme öler. Adam ogly ölümle yaradylmyş diýip oýlandym. Bilge Han. Bilge Han şu inisi Kültigin ölüp gidýär, şoňa ýadygärlik bolsun diýip ýazdy şunu daşa. Orhun ýazgylaryndan biri bu uly hikaýe uzyn, ýöne şu kiçijik bölegi berdim size görkezim. Şo taýdaky ölüsi ýurtda ýolda galardygyny görkezmek üçin. Şu gadymda da şu ýurtda galmak şu manyda ulanypdyr. Sag bolun, hoşa turun.